Omer ibn Azadi radiyallahu anhu, Haris bin Omer Azadi radiyallahu anhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny Patyşa Bosra gatyn sefir edip iberdi diýýär. Ondan şondan Serzemine Mu'ta baranda Şurahbil Gassani diýen biri şol Herakl Rumyň walileriniň biri ýaňky sahabany Haris ibn Umeýr Azadini uraklam şehit etdi. Allahu ekber. Şondan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gaty narahat. Salih Haştym Hijri Gameri. Medine göçüp barlandan 8 ýyl soňra Peygamber gaty narahat. 3000 nefer taýýarlady diýýär. Ki gitmeli, şol Rumyň leşger Rumile bilen bir şolara bir dersi bermeli, ki öwrüläp musulmanlaryň sefiriň hakynda şeýle bir jüret etmez. Şondan ugradylar diýýär. Ugramaka Peygamber Aleyhisselam aýtdy diýýär. Awal başdan Zeyd ibn Harisa emir diýdi diýýär. Eger bi şehit bolsa, Jafar ibn Seyyar radıyallahu anhu Eger bu da şehit bolsa Abdullah ibn Rawaha. Eger bu da şehit bolsa musulmanlar öz aralaryndan kimi emir etjek bolsa şony etsinler diýdi. Şondan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedagadan çykyp 3000 däne tamam leşger atly mücahid barýarlar. Ýola salmana Bedagadan çykyp çykdy diýe. Haýyr doga etdi, sag-aman öwrülip gelediň diýip diýe, Peygamber şondan doga etdi diýe. Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh, sahabalar bir ajib adamlarmyş. Olar Allah aşyk, haçan Allah'ın görüp bolarka diýip. Haçan Resulullah'ın ol didaryny cennetde görüp bolarka, haçan cennete girip bolarka diýip barahym olar diwana misli. Şondan Peygamber haýyr doga etdi diýe. Sahaba, sahabalaryň hemmesiniň şuary şumyşdy. Felestu ubali hina uqtalu musliman. Meniň hiç gaýgym ýok diýýär sahaba. Men her ýerde öleýin, men musulman ölsem bolýar diýýär. Ala aýyi jembin kana lillahi mesra'i. Men öňümden ursulda, ardymdan ursulda, gapdalymdan ursulda, men ölemde nirä ýykylsam ýykylaýyn, men muňa hiç bir gaýgym ýok diýipdir. Ve zalike fi zatil ilah şunuň hemmesi fakat Allah'ny razy etmeden şirin şu diýýär. Ve in yeşe yubariku fi awsali şilwi mumazza'i. Eger şol Allah islese meniň tike-tike bedenime bereket berer şu diýip diýýär. Tamamy sahabalaryň musulmandygyny şu arlaşypdyr. Şonda Pygamber haýyr doga edip ugran şo Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anhu. Ya Resulullah siz bize öwrüp gelsin diýip aýtýaň. Mefhumy şeýle şeýle. Sen bize öwrüp gelsin diýip aýtýaň. Ya Resulullah öwrüp gelmek umyt ýok, öwrüp gelmek hewäsi ýok. Walakinneni es'alur rahmana magfiratan. Ya ya Resulullah men Allahdan magfiret isleýän. Wa zarbatan zada far'an taqtabu zabada. Maňa şeýle bir Şemşiri degsin, ganym çogsun, şeýle bir çogsun, külden kömük etsin. Ew ta'neden biýedeý harrany mujizeten, maňa şeýle bir meniň ganyma teşne kafir maňa garşy hemle etsin, ki meniň jigerlerimi zatynam külden tike-tike etsin. Hatda ýokaly idemrun ala jesse, hatda ki şu form bolsun ki adamlar soran meniň jesedimiň gabrymyň gapdalyndan geçenlerinde aýtsynlar ki baba saňa mubarek bolsun, Allah seni hidaýat etdi, Allah seni maaf etsin diýip doga etsin. Şondan ýola düşdüler diýýär. Ýola düşüp gelýärler, gelýärler, ne leşger Huda hafiz diýip hoşa gaýtjak bolýar. Ýa Resulullah diýdi, sen bize bize doga etme. Sen doga et ýa Resulullah şu forum. Indi leşger gitjek bolupdy. Ýaňy sahaba geldi diýdi, Pygamberimiz doga edip, doga edip gitdi. Şondan ugradylar diýýär. Bardylar diýýär beýle. O tarapdan olar habar bolupdyrlar. Keçeýle musulmanlar gelýär. Müň, bir müň nefer Herakl Rumyň özi Maab diýen bir ýerde leşgerkeşi edip, dogry sahabaň öwünde amada bu güç diýýär. Muhtelef gabaýyllardan-da adamlar ýygnap, ýene 1000 nefer sahabalaryň öňüne ses çekipdirler. 2000 nefer boldy diýýär. Osam sada sahabalar oýlandylar diýýär. Mesaret diýen bir ýerde oturak edip, oýlandylar, gideýlimi ýa gitmäýlimi? Şo gyzat dä. 3000 nefer 200 müň neferiň öňünde. Nefer 66 nefer daha bolýarmy? Bir nefer bilen ursak onuň tomaşa, iki bilen ursak onda onuň üç nefer urşma bolsa, baş iş edip bermeliler, dört nefer. Nefere 66 nefer. Amma oýlansa da näme diýdi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem habar bereýdimi? Ýa ýok, ewe gideýdimi? Häk Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anh şeýle aýtýar Peygamber. Adamlar diýdi, biz nämäň yzyna diýdi. Biz biz meňe nämäň yzyna, biz meňe nämäň gödeşýär? Iki däne gawlukdan bir ýerden bir ýerden ýa piruz bolar, ýa şehit bolar. Meger biz şahadat diýip öýden çykmadykmy? Wallahi ýöne şu dogry aýtdy gygyrdy diýen sahaba. Näme dogry aýtdy diýdi. Şondan ugrý Allahym şeýle. Leşger girýär leşgeriň içine. Gyrdym gyrdym ala tozan. Öňçäk Zeyd ibn Harisa razyýallahu anhu perçem elinde. Öwüp gitýär, öwüp gitýär, uruşýarlar. Şurahbil bin Gassanyň dogany öldürildi diýýär. Şurahbiliň özi gatyp diýýär. Bir gala penahanda boldy diýýär. Zeýd ibn Haris radiyallahu anh şehit boldy diýýär. Ýamasdadan ýene leşger kömeki geldi aňyrdan. Ýene palança nefer Ýamasdadan ugruldy diýýär. Jafar Taýýar radiyallahu anhu habar berdiler diýýär. Ki Jafar gel seň nobaň geldi. Sen indi emir bolmaly. Jafar radiyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de oty. Gam bolup oty. Ýa-da şo zatyn Allah Taala perdäni öňünden aýrypdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem görüp oty. Aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi. Siz Zeyd ibn Harisa şehit boldy diýdi. Gam bolup otyr Pygamber. Kim emir boldy ýa Resulallah? Onda Jafar, Jafar emir boldy diýdi. Jafar radiyallahu anhu bir awdan bir gyzyl aty barmyş. Bir rowaýatda gara diýip okaýan, bir rowaýatda gara, gyzyl diýip. Bir awdan gyzyl aty barmyşdyk. Şondan öwe gitjek bolýar. Öwe gitjek bolýar, nefsi aw atyň abat etdi. Yza gaçmana ajap bir çem diýdi. Olar nefsini tanypdyrlar. Derrew düşdi atyndan. Bismillah, Allahu Ekber, atyň aýagyny kesdi diýdi. Äwweli nefer ýeke Allah'ın ýolunda atyň aýagyny kesip dursa diýdi. Gaçmak bolmaz diýdi. Şun ýa ölersiň ýa galarsyň. Çapa, çapa, çapa öňüne gitdi diýe, bir elini ýa kesdi diýe kafirler, perçemini bir eline tutdy diýe. Perçem ýykylsa, sahabalar jihad edip durlar, tamam meýdan jeňde şeýle. Perçem ýykyldymy, ýagny leşger ýykyldy. Şu perçemi ýykdyrmaly näden indi? Perçem ýykyldy, bir ele kesdile diýe, bir el bilen tutdy diýe. Kafirler bir eline kesdile diýe. Iki el bilen ştandan şeýle tutdy diýe. Munda dişledi diýe. Orta adan geçirip böldi diýe kafirler, ýykyldy diýe şonda. Kökeninden sonra Hazreti Jafar Tayyar radıyallahu anhu'nun cesedini gördüm. 90 na evinden negili. Bir tane de kaptandan degsiz, yzdan degsiz diýe. Ýani gorkup gapdala sowlan zady ýok. Tamam, dost dogruda durupdyr. Näme bolsa şo bolsun diýip, şu bolup Allah Taala şoňa şahadat etdi. Şondan Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anhu habar berdi, gel diýdi. Oklady diýdi, etdi diýdi şundan. Mindi diýdi atyna. Ew otur diýdi şondan. Tertem eline berildi. Ew oturdy diýdi, bir lehze atdan düşjek boldy diýdi. Nefs içerden, şola nefs gowtar etdirdi. Nefs diýe itip düşmejek boldy. Atda ba, onda kasam içip aýtdy diýe. Wa nefs Allah bilen kasam. Sen hetmin iýmelisin diýdi. Höwäýet etseň-de iýnersiň, şuny atdan höwäýet etmeseň-de etek düşersiň diýdi. Näme meger sen jenneti ýokuş görýäň sen diýdi. Kad talama kad kuntu mutmainna. Sen ne kadar dünýede gaýgysyz ýaşadyň, iýjek içjek hemme zadymyz öwümizde. Hal enti illa nutfeten fil şanna. Sen bir meşgizede bir nutfe dädiňmi? Sen meger ol enäň göwresinde meşgizede şoňa diýe. Sen meger enäň göwresinde bir gün bir nutfe dädiňmi? Sen şuny ölmeseň ýa Eý nefs, eger sen şuny öldürmeseň, sen bir gün öljek ahyr sen. Şeýle dälmi şo? Biz eger Allaň elini öldürmesek, ýene-de biz bir gün ölmeli-la. Hada himamul mawti kad suliti. Bu Allanyň takdyry ölüm diýen zat. Sen-de şoň içine girigli. Dünýede näme isleseň-de Allah saňa berdi. Illem in tef'ali fi'lehuma huditi. Eger şu iki ýaryň ýalak senem gitseň öwe şehit bolsaň, sen hidaýat tapdyň diýdi. Nefs ýene gürrüň tapdy diýýär. Yzdan aýal ýada düşüpdi. Bag, bakja bar. Gulam bar. Gygyrdy diýýär. Aýal üç talak diýdi. Şola nefsin döwmeden çürim her bir aýatdyr. Bag baksa hemme sadaka diýdi. Gulamlaň hemmesi azat. Sen şu gün eger ölmeseň, sen şu gün öldürmeseň, sen bir gün öljek. Sen şu gün baýat ölmeseň. Şu gün ýa ölersiň ýa galarsyň. Şu şeýle okyp okyman oka bir gyýyk tyk boldy diýe şundan. Dopul diýe Allahu ekber diýe. O diýip şehit boldy. Diýseň gam bolup otyr Medinede. Gam bolup otyr. Ýa Resulallah, indi kim, indi kim? Zeýd ibn Ekrem radiyallahu anhu ol Bedrimişdik. Oňa diýdi, Zeýd ibn Ekreme beriň, Zeýde beriň, Zeýde beriň. O men, men näme diýip diýe. Men näme borum pertem almaly? Ona kime bermeli? Halyda beriň diýipdi. Şeýtan gam bolup otyr. Halyda beriň. Halyt, Halyt diýdi, men täze musulman boldy. Ne kadar gadymy, gadymy onakon sahabalar bar, Bedriler bar, Uhudlar bar. Men Uhudda men onda durun, maňa näme ýok. Halyda beriň diýipdi. Şondan ne mindi diýýär. Emir boldy diýýär. Şeýle bir uruşda diýýär. Halyt kafirler bölek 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 edip Halyt radiyallahu anh bir däne ohansa taktik oýnaýar. Agap nişin edip uruşýar. Agap nişin edip uruşýar. Şeýdip şeýdip leşger çykýar diýip Firuzi bilen uruşýar diýýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gam bolup otyr sada. Jafar Tayyar agasy da şehit bolupdyr. Ondan şondan urýar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Jafar Tayyar radiyallahu anh'ın öýüne garşy. Şondan bardy diýe, zenanasy Pygamberin ýüzüginden aňlady diýe. Bir zat bozugly. Pygamber olatdan kellesini el çekdi diýe. Duaý bereket etdi, duaý bereket etdi diýe. Şondan zenanasy diýe aňladym Pygamber bir zat diýjek olmuş. Bir zat bolup. Şondan Pygamber näde aýtdym, aňsat zat däl bu. Adamyň aýryly diýip aýtmak. Şondan Pygamber bir sormaga şeýle şeýle Jafar şehit bolupdyr diýençe gygyrypdy duran özüniň.